Salam ildeşler. Näme men size biraz ýerli dolandyryş ýa ýerli ýönetim местный samoupravleniýe haýsyna düşünýän bolsaňyz barada biraz gürrüň etjek. Ine şu kiçijik bir şäherjik, şäherem däl, mysal üçin Ýolötene, Baýramala meňzeşräk halk nemesi sany şolaňkydan az bolmagy mümkin. Ýöne kän-ä däldir. Ne şäheriň bir içine daşyna seredip görseňiz özem gyra ujunda ýaňky Tagtabazar ýalak ýerinde-de neme Şwesiýa ne bu parky hemme ýerem parkdyr. O ne özem seredilendir. Biraz ýöräýin men. Şwesiýanyň hemme ýeri şol ýaly kiçijek kommunlardan, kommun diýilýär-de, ýerli nemelerden. Türkçe belediye bolýar, bizde etrap bolýar. Şular ýaly etraplardan ybarat. Ýerli hökümetiň öz etmeli işi bardyr. Şähere seretmeli, çagalara mekdep, saglyk, trafik, şolar ýalak nemeler bardyr. Ondan iş adamlaryna ýeňillikler, düzgünli nemeler, ýer, şolar ýalak meselelere seredýär-de. Başga 9 sanak esasy meseleler bar neme edilýän, konsentrasiýa edilýän. Men ne şujagaz erik e, pasport almala geldim-de. Kamera alýanmam şondan almaly dälden pasportymy çalşyrmaly srogy ýene-de 5-6 aýdan srog dolýar. E, şoň üçin e, öňünden çalşyrsaň gowy bolýar bir ýere gideňde. Birden problema çykmaz ýalak. Ine öňki hepde gelip men zakaz berdim. 5 iş günüň içinde. Indem häzir baryp aljak. Onam surat alaýyn. Ýaňky pasport diýilýän zadyň nähilek bir ýönekeýje bir meropriýatiýadygyny bundan adamlara problema ýöredip ýörmeli däldigini düşünmäňiz üçin neme diýende bu bu ýerde ýaňky adamlary köseljek kösejek bolup ýörite oýlanyp tapylýan zatlar näme türkmen wariantynda bu bir näme diýeýin ýaňky Hökümet, döwlet derejesine seredeňde buňa nadanlyk ýa urotstwo diýilýär-de. Bu bir ullakan bilgi talap edip ýören zadam bolmaly däl-de. Bir ýöne bir düzgünini, tertibini, kontrolyny ýola goýsaň, öz-özünden Müňlerçe meseleleriň çözülişi ýaly bu öz-özünden işläp çözülip ýörlen neme. Ine, gazjagazlaram geçip ýörendir. O hiç kim hiç zat diýenok, adamdan hem gorkulanok. O adamlaram hiç kimden gorkanok. O bulaň Türkmenbaşysam ýok, Arkadagam ýok. KGB-sy, milisiýasam ýok. Adam ýalak hemme zatlary. Ne adam üçin bolanda şeýle bolýar. Ýa bu taý şeýle. Häzir milisiýaň jaýy näde dil nemesinde. Oňa bir öz jaýlary ýok bir ýerden. Ýaňky arenda arendawat edýärler. Milisiýa diýlen zat bir atly nökerli, nemeli Bolmaly diýlen neme-de ýok. Hadi, işlerini bilýärler. Olar köçede zatda görjek manaňam ýokdur. Bir gerek bolanda sen arz edýäň. Ol arz edilýän nemeler bardyr her ýerde. Her tüýtlek telefondan hem, nemeden hem. Bir. betbagtçylyk ýa bir zat bolaýanda başga wagt adamlaryň gözüne ilmesem kyn şulaň göremzogam. Ýyllap görmeýän wagtymyzam bolýar şulary. Türkmenistanyň içinde her köçede köçede kontrol. Nämäň kontroly? Kimi kontrol edýäňiz? Kimi kimden kontrol edýäňiz? Ne belediýe kamunyň işgärçikleri güllere seredýärler. Näme çagalaryň em edýän ýeri. Öňümizde park ýer. Ne insanlygam her dünýäň her künjeginden bardyr. Şularam rahat gezişip ýörendirler. Hiç problema ýokdur. Ine geldik. Ine şu taýy bir ofis jaýy umumy. Bärde bir topar edaralar bar. Redowisnik diýýär, ýaňky audit. Ýaňky firmalaryň ofisleri, polisiň saglyk saklaýyş bir zat bar. Şular ýalak demi. Hiç bir atly ýaragly Nemeli. Bir adam gorkuzyp ýören edara-da däl. Maşyn görjek manaňyzam ýokdur. Normaldy. Hiç bir gözden çykyp zat ýokdur. Ne gelýän? Içine girýän. Hey hey. Ja. Ýatar. Ine nem aldym, domur aldym, bu taýda 3. Meňki 3. O taýda-da 2. Ne pasport nädip alynýanyny görkezen şu wagt. Biri surat alyp dur, ýörite maşynjyk bar. Och stämmer det så ska ni få ta pennan vi har där och skriva er namnteckning. Det blir så fint med såna pennor. Ja, ja men precis. Suratyňy alýar, goluňy çekýär, barmak yzlaryňy berýär. Şeýdip alýaň. Känns det okej? Ne, gyzjagazam aýna garşy. Pasportyny zakaz berdi. Bäş iş günüň içinde taýyn bolar diýýär. Häzir kwitansiýasyny nemesini berer. Meňki eýýäm taýyn. Gürleýiş medeniýetlerini. Ine şu maşyn şu. Suratyňy alýaň. El nemäňi neme edýäň, ine ýumruk ýalyjak maşyn şu taýda durýar. Ine. Şeýdip aparyn dedi. Ýo. Hej hej. Där vill min pass. Ja, det ska ni få göra. Ja. Har ni med er kvittot ni fick? Ja, det allt finns. Allt. Ha, gamla pass. Okej, gärna. Hop. Ha, köne pasportumy berdim. Vill du ha det tillbaks eller vill du att vi tar in det? Okej, jag tar tillbaks. Ja. Ja. Yzyna alasyň gelýärmi diýip köne pasportuňy? Ja. Hawa diýdim. Häzir deşer. Ja. Ine, bu könem. Så blev det nya så. Ja, det... Jag ska bara få skriva Ja. er signatur så som ni gjorde där. Ja, Den rutan här. Med Okej. pennan där. okej. Så ska ni få ID-kortet där sen också. Okej. Där borta. Nej. Här. Uppe. Där. Direkt här. Här. Okej. Hopp. Okej. Sen ska vi få ID-kortet också. Ne, pasportymyz taýyn. Täze pasport. Bulam köne pasport. ID kortum. Ser ut så. Ja. Och så samma sak i Ja. den vita. Och, Och så, då var vi klara. ja, tack så mycket. Ja, tack själv. Mm, hej då.